Türkmenistanyň käbir künjüklerini elektrik energiýasynyň we gazyň töleglerini geçirmedik hojalyklara olaryň tokdan we gazdan mahrum edilejekdigi duýdurylýar. Azatlygyň ýurt içindäki habarçylary soňky ýagdaýlar barada maglumat berýär. Lewap welaýatyny häkimiýetler hojalyklaryň elektrik togunu we gaz ölçüji gurallaryny ýene-de barlap başladylar diýip, azatlygyň ýany ýakyna Lewap welaýatynyň saýat etrawyna sapar eden habarçysy aýdýar. Onun sözlerine göre häkimiýetler elektrik energiýasy we gaz üçin hojalyklaryň ozalky töleglerini wagtynda geçirmeklerini talap edýär. Ol geçen ýyl ýeňilliklerini ilkinji gezek epesli kemeldilmegi bilen hojalyklaryň tok we gaz töleglerini üýüşüp başlanyny habar berdi. Türkmenistanda 2017-nji ýylyň oktýabr aýyna geçirilen soňky ýaşullar maslahatyna togun, suwun, gazyň we beýleki mol serişdeleriň ýeňillikli üpçünçüligi belli bir derejede ýatyryldy. Lewap welaýatynyň saýat etrawyna bir näçe ýylatyn okuda aýlanan ýerli habarçy, ençeme ýaşaýjynyň sözlerine salgylanyp ýerlerde elektrik togunyň we gazyň üpçünçüliginiň kadaly däldigini bellädi. Gaz ölçüji gurallaryň bahasy ozorlar 10-15 manada duran bolsa, olaryň bahasy häzir 30 manada çykdy. Käbir hojalyklaryň togu gazy tölemeli bergisi 1000 manatdan hem aşypdyr diýip habarçy bellädi. Ol degişli bergiler tölenilmedik ýagdaýyna häkimiýetleriň hojalyklara çekilen siýimleri we gaz turbolaryny kesmek haýwatyny atandygyny aýtdy. Edil şuňa meňzeş ýagdaýlara paýtagt Aşgabatda da duş gelse bolýar. Azatlygyň Aşgabatly habarçysy Aşenergonyň işgärleriniň elektrik energiýasyna degişli töleglör bilen bagly hojalyklara aýlanýanlygyny habar berýär. Onuň sözlerine görä 2-nji oktýabr güni paýtagtyň elektrik üpçünçülik edarasynyň işgärleri 11-nji etrapçada ýaşaýan bir aýalyň öýüne çekilen elektrik simini öňünden duýduruş bermezden kesýär. Oňa 2015-nji ýyldan galan bergisiniň bardygyny aýdypdyrlar. Ol aýal töleglöri ýerlerde wagtly wagtynda geçirýär. Bu wakanyň öň ýany ol 2018-nji ýylyň sentýabr aýyna degişli töleglöri hem tölän eken diýip habarçy bellädi. Onun sözlerine göre elektrik energiýasynyň mahrum edilen dinan öýdünün degişli töleglöri geçirenligini tasdiklaýan töleg resmi namalaryny barlagçylara görkezýär. Ýöne häkimiýetler şonu da onun öýünün elektrik üpçünçüligini täzeden ýola goýmaýarlar. Geçen ýyl ýatyrylan ýaşullar maslahatynyň deregini täzeden güýji dikeldilen halk maslahatynyň 25-nji sentýabrda geçirilen ilkinji mejlisinde ýurt baş tutany ýylatyň hal ýagdaýynyň gowlaşandygyny aýdyp, elektrik energiýasynyň, gazyň, suwyň we nahar duýdunyň mut üpçünçüligini doly ýatyrdy. Ýeňilliklerin ýatyrylmagy 2019-njy ýylyň 1-nji ýanwarynyň güýje girýär. Türkmenistanda soňky 2 ýylyň dowamyny hojalyklarda güýçli depgine gaz, tok we suw ölçüji gurallary ornaşdyrmak çärelerine girişildi. Ýurdun ilkinji prezidenti 2030-njy ýyla çenli ýylatyň degişli ýeňillikleri bilen üpçün ediljekdigini wada beren ne bolsa 2007-nji ýylda prezidentlige saýlanan Berdi Muhammedow mowutçulugy ýatyrdy. Ol bu teklibini ýylatyň ýaşaýyş durmuş şertleriniň gowlaşandygyny aýdyp düşündirýär.